Mugallym şu gün sizden kakamyň yzy gelip durdy. Bul okuwçy näme etjegimi bilemok men. Bä, bärde bir zad-a bar. Men bu barada ýolbaşçylardan hökman maglumat almaly. Mol mümkinmi? Mol maňa Asuda Aşyrowanyň häsiýetnamalary gerek. Belli birinji synp okuwçysy Aşyrowa Asuda. Ol ähli sapaklaryny görelgeli ýetişýär. Mugallymlaryň tabşyryklaryny wagtynda ýerine ýetirýär. Belli ikinji synp okuwçysy Aşyrowa Asuda. Ol kakasynyň ýarawsyzlygy sebäpli sapaklaryna ünsüni gowşatdy. Berildi, üçünji synp okuwçysy Aşyrowa Asuda. Ol kakasynyň aradan çykanlygy sebäpli sapaklaryny gowşadyp başlady. Boldy mugallym, düşnükli. Sag boluň. Asuda! Şu günden başlap sapaklardan soň ikimiz goşmaça sapak geçeris. Bolýarmy gyzym? Mugallym men size sowgadym bar. Sag bol Asuda. Nämäň sowgady bu? Muň ysynyň gowudygyny. Örän gowy we täsin ysy bar. Şunuň bilen şu günki sapagymyzy geçirip gutarýas. Düşünmedik ýerleriňiz barmy? Ýok. Bolýa, çykyp bilersiňiz. Mugallym girmek mümkinmi? Mugallym şu gün sizden kakamyň yzy gelip durdy. Salam mugallym size hatda. Salam hormatly mugallym. Men başlangyç synp okuwçyňyz Aşyrowa Asuda. Mekdebi üstünlikli tamamlap, şu ýyl Magtymguly adyndaky Türkmen döwlet uniwersitetiniň talyby bolmaga hukuk gazandym. Mugallym şu gün sizden kakamyň yzy gelip durdy. Elimdäki sagat Asudanyň bir wagt maňa sowgat eden sagady. Onuň maňa sowgat eden atyrynam sepindim. Nirä barmalydygyny bilýäňmi? Hawa, bilýän. Bu is meni göni şo molla eltýär. Mon mümkinmi? Salam, Mon. Asuda, salam. Geliň geçiň. Mon, tanyş boluň. Ýan ýoldaşym Aman. A, men wagt sizi tanaýan. Janmämmet mollum bolmaly. Hawa, geliň geçiň. Asuda ýalňyşmaýan bolsam sen iňlis dili okaýardyň, şeýle dälmi? Hawa, mollum. Mekdepden daşary Täsin eser okuw merkezinde iňlis dilini öwrendim. Bu-da maňa iňlis diline bolan höwesimi artdyrdy. Mon biraz soraýyn-da. Asuda okuwçy döwründe näli bir okuwçydy? Aýdyp ber-a. Asuda käwagt synpyň asudalygyny pozsa-da, gowy okuwçydy. Häzirem aram-aram öýde asudalygy bozýar. Aman. Degişýän Asuda. Mol, eliňizdäki sagadyň meňzeşini bir ýerde gören ýaly. Elimdäki sagat Asudanyň bir wagt maňa sowgat eden sagady. Onuň maňa sowgat eden atyrynam sepindim. Ýaňy mekdebiň gapysyndan girenimizde Asuda aňypdy. Adam kakasynyň ysyny näçe ýyl geçse-de ýadyndan çykaranok eken. Dogrymy aýtsam, Asudany öz ogluma almak isleýärdim. Ýöne sorap-idäp görsem, eýýäm guda bolupsyňyz. Bir-biriňize bolan söýgiňizi gözüňizden aňyp bolýar. Bagtly boluň balalar. Mol, çagalar bilen işleşmek kyn dälmini? Mollum bilen ene-ata bilelikde işleşse hiç hili kynçylyk döremeýär. Sebäbi edep-terbiýe bilen ylym-bilim biri-biri bilen berk baglanyşyklydyr. Mugallym size sowgat getirdik. Bula size toýdan topukça, bu-da size Amanyň çeken suraty. Sag boluň. Bilşiňiz ýaly ýarawsyzlygym sebäpli menem siziň toýuňyza gelip bilmedim. Ýöne men size sowgat taýýarladym. Şony kabul etseňiz. Bular saňa Asuda. Bulam saňa Aman. Sag boluň mugallym. Tanyşanyma örän şat. Bagtly boluň. Salam okuwçylar! Oturyň. Mugallymyňyz saglyk rugsadyna gidenligi sebäpli, oň ýerine men okadýan. Meň sapagymda goh-galmagal bolmaly däl, gijä galmaly däl, rugsat ýok. Düşüklimi? Bol. Näme boldum? Otur ýeriňde! Mugallym hajathana gidip gelen. Näme hajathanasy? Jaňda gitmeli ekeniň. Bä, bula bolmady. Näme etsemkäm? Bula ýene ýerinde örläpdir. Ýoldaşlaryň üstünden gülmez ýaly bir zat oýnap tapmaly. Waý, maňa suwum döküläýdi. Mähriban okuwçylar, eziz çagalar, hiç wagt ýoldaşlaryňyzyň kemçiliklerini äşgär etmekçi bolmaň. Hiç wagt olara kemsidiji sözler aýtmaň. Bir kemçiligini gören halatyňyzda, ony äşgär etmek ýerine gizlemäge çalşyň. Biziň hiç birimiz kemçiliksiz däl ahyry. Iň uly kemçilik, adamyň öz kemçiligini bilýän halatynda ony düzeltmezlikdir. Çagalarymyza mekdepde we durmuşda başgalaryň kemçiligini äşgär etmekligiň ýalňyş hereketdigini öwredeliň. Oň sadymy ogurlapdyrlar. Ogurlanan däldir, gowja seret bardyr bir ýerde. Ony seredişdirdim, ýok. Oň sadymy ogurlapdyrlar. Ogurlanan däldir, gowja seret bardyr bir ýerde. Ony seredişdirdim, ýok. Bolýar. Onda, oglanlar, baryňyz öňe geçýäňiz. Gyzlar, baryňyz kelläni aşak goýýan parta. Oglanlar, barymyz arkamyza öwrülýäs we gözümizi ýumýas. Dawut, şumy seniň sagadyň? Hawa mol, meňki. Kimden çykdy? Möhüm däl kimden çykany. Al ine sagadyňy. Indi mekdebe gaýdyp sagat getirme. Geçäýiň ýeriňize. Salam mugallym. Salam. Men siziň başlangyç synpdaky okuwçyňyz Wepa. Hä, oňat bir ýagdaýlaň Wepa. Hawa mugallym, gowy. Mugallym, ýadyňyza düşýän bolsa, şol wagtlar sagat wakasy bolupdy. Hä, hawa, ýadyma düşdi. Şol sagady meniň alanymy bilseňizem näme üçin aýtmadyňyz mugallym? Şol wagtlar siz bilen bilelikde menem gözümi ýumupdym. Kimiň alanyny bilemokdym. Şu wagt bilip galdym. Hormatly mugallymlar, eger-de ýaňky edilen ýalňyş hereketi mugallym okuwçylaryň arasynda aýdan bolsa, bul okuwçynyň durmuşynda örän uly zeper ýetirerdi. Beýle ýagdaýda çaganyň ýalňyş hereketini äşgär etmek ýerine iň dogry hereket ony gizlemekdir. Salam okuwçylar! Oturyň. Mugallymyňyz saglyk rugsadyna gidenligi sebäpli, oň ýerine men okadýan. Meň sapagymda goh-galmagal bolmaly däl, gijä galmaly däl, rugsat ýok. Düşüklimi? Bol. Näme boldum? Otur ýeriňde! Mugallym hajathana gidip gelen. Näme hajathanasy? Jaňda gitmeli ekeniň. Bä, bula bolmady. Näme etsemkäm? Bula ýene ýerinde örläpdir. Ýoldaşlaryň üstünden gülmez ýaly bir zat oýnap tapmaly. Waý, maňa suwum döküläýdi. Mähriban okuwçylar, eziz çagalar, hiç wagt ýoldaşlaryňyzyň kemçiliklerini äşgär etmekçi bolmaň. Hiç wagt olara kemsidiji sözler aýtmaň. Bir kemçiligini gören halatyňyzda, ony äşgär etmek ýerine gizlemäge çalşyň. Biziň hiç birimiz kemçiliksiz däl ahyry. Iň uly kemçilik, adamyň öz kemçiligini bilýän halatynda ony düzeltmezlikdir. Çagalarymyza mekdepde we durmuşda başgalaryň kemçiligini äşgär etmekligiň ýalňyş hereketdigini öwredeliň.